Ir bilen hormatly prezidentimiz Balkanabat Halkara Howa Mendildiň açylış dawratyna gatnaşmak üçin bu ýere geldi. Howa Mendildiň açylış dawratyna medeniýet we sunat saatlarynyň çykyşlaryna giň orun berildi. Arkadaly yurdum vatan, parahatly nurun saçýar, beýik ýüpek ýolum vatan. Ähli ajab doýar, nurwatly mukam soýar, dostlugyň pul gelýär, beýik ýüpek ýolum vatan. Bu ýollarda ömürler, bu ýollarda ömürler, asman gerdanlar bilin, ömür var yandy ömürler, alkışdyny arkadalymı, arkadaly gerdanlar, senin bilen ak ýollardan, ömür var yandy yarımı. Roman bolup komşu bilen, güllün batly gelşi bilen, ınanışmak ýoly bilen, öňe barýar canım vatan. Roman bolup komşu bilen, güllün batly gelşi bilen, ınanışmak ýoly bilen, öňe barýar canım vatan. Bu ýollarda ömürler, bu ýollarda ömürler, asman gerdanlar bilin, ömür var yandy ömürler, alkışdyny arkadalymı, arkadaly gerdanlar, senin bilen ak ýollardan, ömür var yandy yarım. Serdar Sokak, arkadalı kahraman Serdar Sokak, arkadalı kahraman Serdar Sokak, arkadalı kahraman Serdar Sokak. Hormatly dawara gatnaşyjylar, eziz watandaşlar. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüniň her bir güni taryhy wakalara, rahmet üstünliklerine beslenýär. Enhaşun hem halkara parahatçylyk we ananışmak ýylynyň rowaşlyklara beslenýän günlerinde Balkanabat Halkara Howa Mendiliniň açylış dawrasyna gatnaşýar. Hormatly adamlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Men siziň ähliňizde bu döwrewap Halkara Howa Mendiliniň açylyp ulanmaga berilmegi bilen tüýsürekden gutlaýan. Hormatly adamlar, berkarar watanymyzda ýurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň artmagyna, halkymyzyň hal ýagdaýynyň hassa gowlanmagyna gönüktirilen tutumly işler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-nji 2052-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasynyň Şeýlem ýurdumyzda 2022-nji 2028-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň maksatnamasynyň esasyna milli ykdysadyýetimiziň ulgamlaryny, şol sanyna ulag kommunikasiýa pudagyny ösdürmäge möhüm ähmiýet berilýär. Ýurdumyzda ulag ulgamynyň möhüm bölegi bolan raýat aviasiýasyny ösdürmek boýunça netijeli işler durmuşa geçirilýär. Täze uçarlar ýygyderli satyn alynýar. Bu gurda halkara derejeli hünärmenler taýýarlanylýar. Howa mendillerine döwrewap şertler döredilýär. Qadymy Balkan topragyna şuun açylyp ulanmagy berilýän döwrewap Balkanabat Halkara Howa Mendili hem bu gurda alp baryan ulu işlerimiziň
aýdan misallar. Täze döwrewap huwa menzili, huwa ulaglar arkaly ýolagçy gatnatmagy we ýük taşamagy ýokary derejede amala aşyrmagy üpçün eder. Şeýlem sebitde häzirki zaman üssaşyr ulag üçünçilik ulgamny döretmegiň ören möhüm bölegi bolar. Hormatly adamlar, hormatly dawara gatnaşyjylar, tarihta biziň ýurdumyzyň çäklerinden geçen beýik ýüpek ýoly halklaryň arasyndaky dostlugyny, şeýlem söwda gatnaşyklaryny berkitmekde möhüm wezipäni ýerine ýetiripdir. Häzirki döwürde bitarap watanymyz täze ulag üçünçilik desgalaryny gurup, beýik ýüpek ýolyny täzeden dikeldiýär. Ýurdumyzyň ähli künjeklaryna döwrewap howa menzilleri, demir ýol we avtomobil ýollary giňerim bilen gurulyp, halkyň hyzmatyna berilýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, täze halkara howa menziliniň ýurdumyzyň raýat aviasiýasynyň mümkinçiliklerini, hassa giňelçekdigine, dünýä döwletleri bilen hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin amatly şertleri döretjekdigine berk inanýan. Hormatly dawara gatnaşyjylar, eziz watandaşlar, siziň ähliňizi we mehriban halkymyzy Balkanawat halkara howa menziliniň açylyp ulanmaga berilmegi bilen ýen döwürgedek tüý sürekden gutlaýan, siziň ähliňize berk jan saglygyny, alp barýan işleriňizde ulus üstünlikleri arzu edýän. Arkadaşlar kahraman ferdarymyz biziň bilen ýedigerlik suraty düşeýinde. Döwlet başlarmagy körpe nesilleriň haýysy boýunça olar bilen bilelikde ýadygarlyk suraty düşdi. Soňra hormatly prezidentimiz ýolagçy terminalynyň ordaş zalynyň ýolagçylary we goşlary hataby alyşyp bekedine bardy.